Hemmejaňyza salam dostlar, men Mehri. Türkmen YouTube'muzda iň köp serialy, iň köp prosmotrly diýsem ýalňyşmaýan, habarsyz galma gepleşimiziň 369-njy bölüminde hemmejaňyzy hoş gördük. Mehribanlar ştaýda aýratyn belläk geçesim gelýär. Geçen bölümde prosmotrlar az bolsa-da like sanymyz diýsem gowy. Ve şuňal aksiýoňyza ýene-de garaşan dostlar, meni goldap durun we eliňiz dert görmesin. Köp sag bolun. Dostlar, klip täzeliklerini başlamazdan öň men size kiçiräjik soragym bar. Gepleşimizde nähil şahajyk, nähil täzelik ýoluny goşmaňyzy siz isleýäňiz tesirlerde galdyryp geçiň we biz buň üstünde işläriz. Klip täzeliklerine başlaýas dostlar. Kim bilen? Hacı Yazmamedov, Fit Mekan Sarif. Gelýär täzece klip, täzece Aýdym Malina. Kliplere dowam dostlar. Farhat Öraýew, Fit Babajan Roziyevdan gelýär. Täzece Aýdym we täzece sujetli klip. Aladan men bolaýyn. Ýöne näme üçindir klibiň prosmotry az we size sorag bilýäniňiz bar bolsa eger içiňizde YouTube näme üçindir opşy statistikany düşürdi soňky wagt. Bilýäniňiz barmy? Bar aladan men bolaýyn. Şuňdan şeýler, oý ýüregiňe biller. Bereýin ýüregimi sana meni keller. Aladan men bolaýyn. Gazalgul Babaýewadan gelýär. Inniki täzelik. Bahana Aýdymna täzece klip götüriläpdir. Ýöne klip görüp başladymam welin şo bir sahnalardan içim gysyp başlady diýdimem welin täze sahnalar geldi. Tübeleme gowy bolupdyr diýsen. Klip gowy ýöne Aýdym tutarmyka bilmedim. Inniki klip täzeligi ýok, kino täzeligi diýsegem bolýar. Batyr Muhammedowdan gelýär. Garaşmakdan ýadadym atly klibini hödürläpdir. Ýani kısaca kinosyny hödürläpdir diýsegem bolýar dostlar. Kinoda geliniň rolini oýnan gaty gowy oýnapdyr, söz ýok. Ýöne batyragy syomkalarda we ssenariýanyň aşanda berilen seslerde birazjyk kemçilikler bar diýsem ýalňyşmazmykam diýen. Aslında ssenariýanyň aşandaky sesler diýenimizde imенно muzikalar o köne indiski kinolaryň muzikalarına meňzeýän gaty show muzikalarda bilýär batyra. Şu zatlar ünsüler sen batyr çapaýa. Telvi, koy bolly, ağlama. Nerden gelen bolsaň şo ýere git. Nerde kayıp çeken bolsaň. Zar bolup men kän garaşdym mehriňe. Zar bolup men kän garaşdym mehriňe. Näme çalyşdyň bagtly günüň aýtsana. Mekan Ataýewiň ogly, ýagny Aýdym Ataýewdan gelýär. Täzece Aýdym, meňdeşim Aýdymna täzece klip götüriläpdir. Klip Tomusyň tagamynda bolupdyr we ýeňiljek, ýumşajyk, şeýle gowy bolupdyr. Renkler hem gaty gowy art berekella. Hemen salam dostlar. Bugün syomkada menem bar. Arkada kontrolda çökak, prosmotrlarda gayret etmeli, like basmalı, tesir almalı, mehrişkan. Kuvvetini arttırın yoksa ben havartı kalma. Sen gitmişken yal görünen ol bul deyip bakanacık tap yaşam için gayret edelim. Didar Nurverdiýew täzece klip götüriläpdir. Ýalpyldap dura Aýdymna klip gelýär. Opşalamyzda klip gowy ýöne ýarym minutlardan men gözüm agrap başlady, ýadap başladym. Şo taýdaky stroboskopu azalsak diýsem gowy bolýar. Gelýär dostlar, janses şahajygymyza kim bilen Pelwan Halmuradow, Halypa Bagşymyz bilen gelýär. Gulnara Aýdymna täzece video hödürläpdir. Bu Aýdymy hemmemiz bilýär diýsem ýalňyşmazmykam diýen. Gulnara, Gulnara, ezizim ey Gulnara, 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 Gulnara.
Han Pelvanov odama izizni yadaman jansiz täzirliklerini hödürleýär. Kakam bar meniň aýdymy. Bana hiç yanaşmaz bu dünya derdi. Beni yenip bilmeli şiirlerim verdi. Vah korkulu vursoy sana kim verdi? Jansiz şakajymyzyň soňky täzeligi dostlar. Bilbil sesimizden, bilbil Öwezwodan, Çukur kinosundaky izwesli bolan aýdymlaryň biri Mihriban aýdymyny. Lampada titreyen alev üşüyor, üşüyor. Aşka da yazılmıyor mehrim. Dostlar, MP3 täzirliklerine geçmezden Jeytin Urağımızın özü barka sorak galasym geldi, soň ýatdan çykmaz ýaly. Haçan täze gepleşikler gelýär? Tesirlerde köp soraýarlar. O bilen tesirlerde de dostlarymyz ýa-da nesip bolsa, häzir ýaqyn birinji kimligini belli edeli şu an oğlumyň üstünde işleýär. Nesip bolsa bir kepden täze gepleşik geler. Hökman garaşyň dostlar we tesirlerde galdyryp geçiň ýene-de nähil gepleşiklere garaşýaňyz. Bir de aldamar. MP3 şakajymyza başlaýas dostlar. Hemra Rejepow bilen Gülalek Gulmuradowadan gelýär. Täzece aýdym, ömürlük söýgü. Yürek deşim hem sırdaşım sen. Bolsa da may, sen günümsün. Beni yıllarday tut ellerimden. Yüreğime jay gelmelen. Ýene bir MP3 täzeliklerimizin biri dostlar Hacı Yazmamedow feat Serdar Geldiýewden gelýär. Saňazar aýdymy. Ve Hacıga berekela izizni täzelikler hödürleýäňiz. Sana zor yaşamana sensiz hevasa. Aley sana zor sene gülüm men gülüm. Bir de aldamar. Indi gelýäs dostlar, hemme jemizi çağalymyzy äkitýän şakajyklarymyzy, nostalgi şakajyklarymyzyň birine. Elbette, köneler ýatlalyň şakajymyzy. Bu gedekki hem ýatlaja köneje aýdymlarymyň biri Eldar Ahmedow bilen Söhbet Jumaýewiň aýdymy. Dinleň, lezzet alyň. Sevginin yadaları, duşuşup vadaları, almalı posaları, dinle sinne, dinle sinne, dinle sinne, arzularım. Ýene bir köneler ýatlaly dostlar, kim bilen ýatlalyň? Amaş bally bilen ýatlalyň elbette. Öýme aýdymy. Ayday, sözleydim aydın sumu, nirde aşık sevdi. Başında üymen galgap yanına gitti, oğlan namazı. Başında üymen galgap yanına. Dostlar, kıynasak bu hepde TikTok şakajymyzda täzelikler hödürläp bilemoksyzy. Sebäbi men täzelik görmedim o diýen. Eger araňyzda bilýäniňiz bolsa, belki men göýberendirin, görmän galandyryn, tesirlerde galdyryp geçiň. Bir de aldamar. Dostlar, indi gelýäs hemme jemiziň esasan sizin gowwaran şakajyklaryňyzyň birine. Tesirler okalyň şakajymyza. Geçen bölümde ilkinci bolup tesbiri galdyryp berekella sözüne laýyk bolan dostumuz Öwezmurat Şarifden gelýär. Mejetama salamu aleykum, işiňizde üstünlük diýe. Sağ ol Öwezmurat galdyran tesbiriň üçin, seňem işiňde üstünlük. Men söylemesem ihlas bulyp birinji jogap tesir ýazmasa başga da tesir ýazmandyr. Şu bölümde görmedim men galyp. Geçen bölümde de ilk bolup ýazmandyr. ihlas bulyp. İlkinciler hatarına däl. Şo da ihlas. Näme bolýar? Aktiwňa näme boldy? Indik tesir galdyran doganymız Muhammed Sapar Geldiýew. Assalamu aleykum, gowmy ýagdaýlaryňyz, mediatama işgärleri. Sizden ýene bir haýyşym, täze şow gepleşiňize Şatlyk Gurban Nazarowy çağırsaňyz gowy bolardy. Jan sesde aýdymlaryny dinläp hem lezzet alyp tomaşa ederdik. Diňe öňe diýe. Sawal galdyran tesbiriň üçin Muhammed o soragy Jeytin Uraga geçirýän. Sen wapşe tanıyan şol aýdypçy, şo başyny tanıyan. Tanama şoňa size geçirýän. Ýalňyşmasam Sarık ýolunda ýa halk aýdymy. Real Huwaýa, real Huwaýa. Gepleşigimde çağırıp bilýäsmi? Bolly, biz bilen galyň. Bägül doganymyz hem şeýler ajyk tesbir galdyrypdyr dostlar. Amalia izli-izli täzelik etdi. Her biren biri-birinden gowy, ýüregiňe düşenok, baram aňynda galaýjak ütgeşik işler etdi. Jany sag bolsun diýe. Sag bol Bägül galdyran tesbiriň üçin elbetde Amalia, ol zehin özüniň ady bilen belli bolýar.
gow täzelikler hödürleýär we hemme diýsen gowy. Tesvirlerimizi dowam edýäs dostlar. Goçuklay diýem, eli göçüklay mene oka bilmedim, özüňiz dogurlap okarsyňyz. Salam dogan täzelikleri bize ýetirýäniňiz üçin köp sag bolun. İşiňize üstünlük diýe. Sag bol saňa da köp galdyran tesviriň üçin seňem işiňde üstünlük. Dostlar, tesvirlerimizin soňkujasy gelýär. Muny oka bilmedim, özüňiz okarsyňyz näberli dostumyz diýeň. Lucas Taim bilen gepleşip gurnasaňyz gowy bolar diýe. Sag bol galdyran tesviriň üçin Lucas Taim bilen gepleşip gurnap bilýäsmi? Nesip bolsa şu an geçen gele bebi to habarlaşan normal habarlaşan diýdim, özüm habarlaşan ýatydım. Bolly bizden uzaklaşmaň, hem ýene nähil täzelikler gerek bolsa aşagda galdyryp bilersiňiz. Mehribanlarym, görüşüňiz ýala bu bölüm birazjyk gysga bolmagy mümkin, ýöne az bolsun, saz bolsun diýilýän ýaly kliplerimiz, täzeliklerimiz diýsen gowy, şolaň içinden haýsy siziň göwnüňize ýaran bolsa tesvirlerde galdyryp geçiň, men hem siziň pikirleriňizi bileýin hökman. Ve iň esasat näme? Özüňize gowja serediň, hemişe ýylgyryp geziň. Men şunluk bilen bölüm jemläýin. Hoş sag bolun. Hemme jazat. Dostlar. Kaldım. Hormatly. Yok. Buraya oturýarmyn. Allah hiç sapaklarda cevap berişiňi bernisdiň artar eken saňa baka. Dili bilseň bilmeseň. Haýyl bolan özüm göreçem dipdim. Eşdiňizmi? Aýdym, ýaly puldat çykdy uğraş. Ýöne görüp Gülnaram, ezizim. Bu gürleme erekenler bu. Täze pokan çalarken bilmeýär. Öwrenşenokda şoňa, öwrenşden soň görersiň. Ýa-paga bilen gürleşip oturýardyk bölüm bolan. Gürlene. Ýoklugyny bildirjek ama men geldim. Kim ta? Aýdym ýadydan çykdy. Bil. Gurşançak. Awdançalarym diýilmi?